18 iyulda Halkara Cemiyetinde Türkmenistan'ın palta meydanlarında mecburi zähmet barada habarlylygy arttırmak hakynda webinar geçirildi. Türkmen palta hasılında döwlet tarapyndan mecburi zähmet we global üçünçülük zincirlerinde mecburi zähmet esasında öndürilen Türkmen paltasynyň töwekkülçiligi adly webinar Halkara Palta kampaniýasy şolsanda Türkmen News we Türkmenistanyň Hronikasy neşirleri tarapyndan guramalaşdyryldy. Raýat jemgyýetçiliginiň gödökçülükleri 2021-nji ýylda Türkmen hökümetiniň ýenide 10 miňlerçe büdjet işgärini palta ýygmaga ýa-da alternatiwa hökmünde pul tölemäge ýa-da başga bir işçini hakyna tutmaga mejbur edendigini görkezýär. Muny berjaý etmeýän her bir adam zähmet hakynyň tölenmezligi we işden çykarylmak ýaly haýwatlar bilen ýüzüýid boldy diýilip webinarda aýdyldy. 1,5 saat dowam eden webinarda Türkmen hökümetiniň palta önümçiligine dolu gödökçülük edýändigi we daýhanlary yerlerini ýitirmek ýaly haýwatlar astynda resmi önümçilik kwotalaryny ýerine ýetirmäge mejbur edýändigi hem bellenildi. Şeýle-de onda Türkmenistanyň hökümetiniň raýat jemgyýetiniň ähli ugurlaryna gödökçülük edýändigine üns çekilip, bu pudokdaky hukuk bozulmalar barada habar berýänlere garşy berk çäre görýändigi hem nygtyldy. Palta kampaniýasy Türkmen häkimetleri bilen birnäçe gedek işleşmäge synançdy. Ýöne Türkmen hökümeti gepleşikleriň gapysyny ýapyp, mejburi zähmet meselesini inkar etmegi dowam etdirýär diýilip, Halkara Palta kampaniýasy aýtdy. Türkmenistanda mejburi zähmetiň soňuna çykmak ugrunda tagalla edýän bu kampaniýa häzirki wagtda öz tagallalarynyň halkara jemgyýetçiligine gönükdirilýändigini hem belledi. Azatlyk radiosu bu webinaryň guramaçylaryndan biri Türkmen News neşiriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew bilen söhbetdeş boldy. Mätiýew webinaryň esasy maksadynyň halkara jemgyýetçiligini Türkmenistanyň palta pudogunaky mejburi zähmet barada habarly etmekden ibaretdigini aýdýar. Türkmenistan öz paxtasyny, öz tekstil önümlerini, daşary ýurt bazarlaryny satjak bolýar. Satýar, bilşimiz ýaly. Mysal üçin Ýewropanyň birleşiginde Portugaliýa iň uly satyn alyjy bolup durýar. İspanya'da var, Polşa'da var, arasında Germanya'da var. Ana biz şo yurtlaryň wekillerini jemläp ýygnap, biz şolary aýtjak bolýasyn. Ha, seredin, şunýaly problema var. Ýurduň içinde müňlerçe büdjet işgärleri kösenip ýörler her üýz aýlarynda. Olardan ýa pul talap edilýär, ýa-da olaň özleri paxta meydanlaryna mejbur ýagdaýda göýberilýär. Ýygyň, planyňyz şeýle, ýygmasaňyz işiňizden çekilersiňiz. Bu 20-nji asyrda göz öňüne gelmejek zat ol. Bizim şol meseleni halkara derejesine ýetirjek bolýar. Dip Mätiýew belledi. Şeýle-de ol öz tagallalarynyň Türkmen hökümetine edilýän ykdysady basyşy ýokarlandyrmaga we ýurt resmileriniň bu pudokda mejburi zähmeti ýok etmek üçin reformalary geçirmegini gazanmaga gönükdirilendigini hem nygtaýar. Ol häzirki wagtda muny Türkmen palta önümleriniň halkara bazarlaryna çykarylmagyny çäklendirmek arkaly halkara jemgyýetçiliginiň, hökümetleriň we tekstil kampaniýalarynyň we olaryň anyk edip biljek çäreleriniň üstü bilen gazanmaga çalyşýandyklaryny aýdýar. Brendler barada gurrun etsek, misal üçin Türkiýeden olar nahal ýallar, ýa-da mata alýarlar, oja taýin mata. Olam Italiýaga gidip ýa-da Portugaliýaga gidip şo matadan köýnök öndürýärler. Ýöne şoň mataň arkasyny bilen aklar. Paxtasy ýerden geldi şu matany öndürmek üçin. Ana biziň esasy çağırşymyz şolary bilmekden. Baryp Türkiýanyň fabrikalaryndan gyzyklanyp görüň, ýerden geldi şo paxtaňyz? Türkmenistandan geldimi? Başga ýerden geldimi? Dip Mätiýew belledi. Halkara guramalary Türkmenistanyň öz içinde öndüren paxtasyny Türkiýanyň üstünden dünýä bazaryna çykarýandygyny öň habar beripdiler. Dünýäde gulçylyga we mejburi zähmete garşy iş alyp barýan Anti-Slavery International hukuk goraýjy guramasynyň 2019-njy ýylda çap eden hasabatynda Türkmenistanyň bahasy ýylda $300 milyon gowrak palta we ondan öndürilen önümleri Türkiýe eksport edýändigi habar berilipdi. Mätiýew indi 10 ýyla golay wagt bäri alyp barýan kampaniýalarynyň çäginde käbir oňy netijeleriň hem gazanylandygyny, häzir içenli 140 sany dünýä brendiniň we bölek satyjynyň öz önümlerinde Türkmen paltasyny ulanmazlygy wada berýän kampaniýa gol goýandygyny aýtdy. Kampaniýalar bu wadalardyň Türkmen hökümeti ýurdun palta pudogunda mejburi zähmeti bes edýänçä dowam etjekdigini belleýärler. Kampaniýa gol goýanlaryň arasynda Adidas, Alexander McQueen, Balenciaga, Bottega Veneta, Boucheron, Burberry, Gucci we Nike ýaly global markalar bar. Adam hukuklaryny goraýjy halkara toparlary Türkmenistanyň palta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanylmagyny ýydyk
derli tanqid edip gelýärler. Türkmenistan öz adyna edilýän bu tanqidlere resmi derejede reaksiýa görkezmeýär.